Baltı satın alıp olmaya. Ama bir elime indirip bolya. Bugün men baktım dünyaya inni. Bana ananıp berilen insani, ocağıma getirmek için men öňe barýan. Bu yolların uğru, öňe bolsa da, ol meni dowamatyma alyp barýar. Kim aýdypdyr? Bagty görüp, ýa-da eliň alyp bolan okly. Şundan uly bagyt barmy? Açyna başyna bagyt uşuk onunla, onu sana bagş eden insany iki hisse seýmeli bolýar. Yüregini, ýylgyrşyny, göwnüni, ömrüni, bugün bolsa şeýli ullukan bagty men bilen paýlaşan mehriwanyma minnetdarlygymy bildirýän. Just watch me now. Just watch me now. Just watch me now. Just watch me now. Just watch me now.